Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Her biriňiziň öýüňize awadançylyk, rızkyk, bereket arzu etmek bilen gepleşigimize ýene de başlaýas. Bugünkü gepleşigimiziň esasy tema, ýagny Türkiýe döwletinde bolup geçen ýer titreme barasynda hemde Türkmenistanyň daşary ýurtdaky raýatlar üçin, watandaşlar üçin global bir problemalaryň biri bolup duran, ýagny pasportsuzlyk. Biometrik pasportu bolmadyk watandaşlaryň başyna düşen o kyn günler barada söhbet etmege maslahat bildik. İlkinci nowatda men sözü Nurmuhammed aga bereň. Nurmuhammed aga söz sizden dinleýäs. Sağ olun. Hakikaten Türkiye'deki olan vaka bir atık inanç ýagdaý. Bir topar adam helak boldy. Häzir diýen 40 000 diýerler, 40 000 dönem geçti diýerler. Bir topar adamym 100 000läp yaraly boldy. Vefat olan adamlar bu yerrenme bilen olan hemmesini izi yarasın. Şolun izine galanlara Allah kuvat versin. Yaralı adamlara Allah yardımcı olup basmırak rukutulur ýagdaý öğretsin. Bizim gynançymyzy, akiroktan gynançymyzy bildirýäs. Siz bilen Türk vatandaşlar, Türk kardeşlerimiz siz bilen bile gynanýas. İzi yarasın. İyi yarasın. Yatan yerler yaktı Biz olsun. yarasın. İzi yarasın. Hepimizin başımız sağ olsun. Hı hı. Hepimizin. Yankı Türkiye'de, Suriye'de bolan depremler, yerranmalar, atır gynanç, näme üçin diýseňiz, sen adam helak boldy. Köp şäherler yer bilen tekillenip gitdi. Şoň üçin bu esasy sebäbine seretmek gerek. Birinciden yankı jaýlaň fiiline bagly. Bir şäheriň içinde yankı telewizorda seretdik. Käbir jaýlara dur, käbir jaýlara ýene yer bilen tek-tekil. Şo näme üçin bir ýerde, bir şäherde edil biri-birinden bir näçe bir 5-10 metrden känel bir bina dur, bir binada ýykylypdy. Esasy yankı sebäbi men pikirim boýunça uruşçylyň eden ýalňyşy. Birinciden kullanılan materyalın hili pes. Esasy yankı sement, ondan demir, metal armaturalar. Seismika rayonlaryny Türkiýeň näme günwatar günnowar hem yankı günörte yerleri dağlık yer. Köpülençem dağlık yerde deprem bolýar, yerrenme bolýar. Ha Türkmenistana malk görsek esasy yankı köpedağın etragyna bolan yerrenmeler ya yankı ahal vilayetinde Aşgabat töwereginde bolýar ya Balkan töwereginde bolýar. Şoň üçin seismika tarapyndan kuruljak jaýlaryň proyektleri öňünden barlanmasa, şo seismika ýagdaýyna gabat gelýärmi, proyekt gelmeýärmi, oňa seredilmese, ondan kurulýan döwründe şoň hiline kontrol edilmese, gynançam naşylar ýaly netije gelýär. Ol Türkmenistanda da gurulýan bir topar käbir obýektlerde ýadyňyzda düşýän bolsa bilemokdur. Köpeňiz ýa-şo Sowet döwrüniň ýanky kuruluşyk ýagdaýlaryny bilmeýän bolmagyňyz mümkin. Ýöne Sowet döwrüne Gostroy diýip bir edara bardy. Kuruluşyk edaralaryň ýanky hemmesine kontrol etýän edara dol. Birinciden elki proýekte ol çekmese Gostroy sen o proýekte ulany bilen bol. Gostroy barlya hakykatdan hemme ýanky barlamaly ýagdaýlaryny. Onun kurulyan döwrüne esasy yankı hiline, nähili kuruluşyk alyp barylýar, nähili materiallar ulanylýar, analiz edilýär betonada, şo zatlary Gostroy etýärdi. Şoň üçin bir topar ýagdaýlarda jaýlar yerrenmede ýykylynyp saklanýar. Ýöne gynançam Soýuz dargandan soň, Soýuzyň darganyna gynanmak. Yankı edaralar yapılıyor, şoňa gynanýar. Türkmenistanda o kontroller ýese uğradı. Ondan köp obyektleri Türk şirketleri uğradı. Bir videoda vardı, bir 4 ýyllykdamy, 5 ýyllykdamy edil şumaly ýadyma düşenok, yankı Gurbanuly Berdimuhammed soň prezidentlik döwründe
bir topar proyektleri sergilenine kuruluşçulara, proyektörçülere kayiyadi. Diredin, bu Türkler esası yankı dine öz cüzünün aladas ne diyenler, fiilini yaman elbet kuruyanlar deyip şeydip kayiyani, sonra real videonu YouTube'da koyuptu. Ol, görüyanım şu derece prezidente çenni bilinen derece diyecek kulyanına. Şunun için hemmesini yankı ervet kuruluşçular ya ervet kuruya deyip aydılacakkel yönü kontrol edilmese şolar yali yaltay bolya. Tevr obyektler Türkmenistan'a kurulanını da son yıkmalı olanını men şayet bilyen şolar yal vakalar bollu. Şunun için bu Türkiye'de esası yankı men ayçak bolyanım. Birinci novotta kuruluşçuluğun günahı. Onun kuruyan binaları kontrolsüz, yeni devrede kayıtlavatlayan, kullanılan materyallerin hiyilip et, kurulan obyektlerin kuruluşunun kontrolsüzlüğü şu real yağdaya getirdi. Kıysa aytsam ha şu yani başka meseleleriniz olsa cevap vermeni sayın. Öyle köp sağ olun. Nur Muhammed ağa söz gezegini Anadur Dağ'a verelim. Anadur Dağ'a ayda verin dinleyiz. Саулом. Значит, ну, я хочу сказать, что мои родители пережили самое страшное землетрясение 1948 года. Мама успела выбежать вместе с двумя детьми, выскочить, вернее, с двумя моими сестрами. Она успела выскочить. Ну, то, что землетрясение было катастрофическое 1948 года, знают все. Я хочу сказать, что вот возле 5-й поликлиники было железнодорожный техникум раньше. Это возле пивзавода старого, сейчас его нету. И вот там впервые построили панельное, как бы говоря, общежитие. И вот это общежитие просто сложилось. Просто сложилось. И не было тогда никаких сейсмических исследований и так далее, и так далее. И нам вот мой папа рассказывал, что в этом техникуме погибло очень много молодых ребят. А после землетрясения я знаю, что возле пожарной части на проспекте Свободы, это тоже недалеко от стекольного комбината, построили экспериментальный дом. Этот дом, как бы говоря, был на пружинах, и он сейчас до сих пор существует. Но вот Нурмухамед Чарыч правильно сказал, что нам в Туркмении нужно очень сильно уделять этому тоже большое внимание, чтобы такая трагедия 1948 года или трагедия, то, что произошла в Турции, нужно просто избежать. Спасибо. Bir zat koşayın berdi. İstesine berdi hemen bellemeli. Türkmenistan'da 30 yılın içinde bir neçe Türk firmalar cay kurdular, binaları kurdular. Şol sandan mektepler diyelim, beylik nemeler. Şoň çinem biz has köp şoňa üns vermeli. Normal layık gelýärmi gelen okmay. Belki nemeni geçirmelidir. Как это называется? Ekspertizi ve hemmesini täzeden barlap geçmeli. Spiskeden yani. Şonu koşacaktım ben. Öyle köp sağ olun. Söz gezegini Dursultan Taganova veriyiz. Dursultan Taganova dinleyiz. Ayda verin. Selamun aleyküm vatandaşlar emmenize. İlki bilen Türkiye halkına, Türkiye devletine katı gıynancımı bildiresin gelýär. 40 müňden gowrak adam gıynansakda yoğaldı ve müňlerce yaralılar var. Yetim galan çağalar var. Näyle aýdaýyn? Slişkim ağır ýagdaýda häzir gözümüz bilen gördük, köp sada düşündük. Meselem Ýaňa Nurmuhammed Çarıýyç ve Anadur Dağa Täwirçe zakyny goşup geçti. Stroýitsilin zatlaryň näkili öňüne almalygyny ýöne berde meniň goşjak zadym, naprimер,
Türkiye'de seyrede otur, siz televizorlarda, например, uçonular ayda otur da, mesela görkezya haysı şehirlerde bulup bilir zemtresenya, neçe derecede bulup bilir, primerni gününü aytmasa da primerni adamlara düşündürüp otur. Yer titreme bolan yadayında adamlar nehil goranmalı, e, nehil tayarlık görmeli, ondan sonra например, yer titreme bolanda yine Türkiye'de mesela AFAD diyen bir edara var. Şu AFAD'ın polnu işgərləri şunun yalı sikin besva bolanda ne только yer titreme ya bir yerde sel bolanda o adamlar eyyem tayyar organize olun. Например, Türkmenistan'da şunun yalı kuramalar am yok. Xuday saklasın bir yer titreme bolsa adamlar bilmeyen nehil boranmalı. Например, sosyal medya giryeniz berde eyyem kanalların köpüsünde surat adamlara düşündürüp oturine yer titremesinde например nerede saklanan adamlar ölmen kalıptır da primerine şoları görkezip adamlara öğredi otur ve bizim Türkmenistan halkını da inşallah bolmasın yurdumuzda onun yal bedbahtçılık yani Türkmenistan halkını da bir şekilde şu zatlara öğretip tayarlap düşündürüş işleri geçirilmeli. Kuruluş işlerine belep geçişiniz yalı. Конечно, üns çekmeli, go materyallar ulanmalı, nem etmeli bolsa. Yine kuruluştan başka da adamlara aydışın yankı yal düşündürüş işleri ve spesialin kuramalar hem gerekli deyip fikir ediniz pasatiline. Sağ olun. Dursultan şu men bir täzelik okudum Ezrum şäherine diye hemme jaýlar şo duruşuna durupdur. Yoksa ören gaty yer titreme bolsa da o esasy nemesini eşitdiňizmi şu näme sebäpli şeýle bolanyny? Aslında Hatay'da bir şehirçe deyip men bilyen şu yerinin hakimi şunun yalı bir açıklama etti. Kanuna şu yerinin mesela kanunun nem değil şu neçe katlı öy kurulmalı bolsa şondan başka hiç ruhsat vermendir. Mesela hiç kime ve sürekli izarlaptır. Şonun yalı öyler var mı yok mu ve şonun için hem yer titremede hiç hili zarar görmendir. Dine şu şehirçesinde yekece adamam ölmendir. Ve adam Ezra'yden ben diye vicdanım rahat diye şu zatları yol vermenim için diye. Berk kontrolda tutupdur. Da kontrolda tutupdur. Da, korrupsiyanın karşısına işlep, şoňa yol görüşüp şoňa yol bermeli. Da. Söz gezeginde Alişer Sahatov'a berel. Alişer Sahatov dinleýäs sizi aýda beriň. Salam aleykum. Birinjilik bilen Türkiýanyň başı sağ olsun. İzi arasın. Menem şunu koşup geçeyin öz gezeginde. Bu Türkmenistan'da men Levap kuruluşlukda işledim. Ben liçni öz gözüm bilen gördüm. Несущий stenaları plita koyulacak. Üstüne plita koyup yine kerpiç örülecek stenalara izvioska bilen kurulan yerlerini gördüm. Örülen yerlerini. Потому что armaturdan uğurlayadılar. Boymalı yerine armatur boyulmayadı. Svязка bermeli yerlerine berilen oldu. Simentin hili pesliğini gördüm. Şu zatları gördüğüm için ben Allah'ımdan her gün dileyen Hudayım şun yalı zatlar bizim Türkmenistan'ımızda bolmasın. Çünkü bolan yağdayında da şu görüşümüz yalı bu hükmet tayin del bu zada. Tayin del. Hiç hili tayin del derli ve gatı köp kıynandır ya bu mesele. Ben şunu açacaktım. Spasiba. Böyle aýdan görüňleriniz için köp sağ olun. Vatandaşlar ene şu yer titreme zararlı. Misal için şu neticesi Türkmen halkına nähil täsir etdi. Türkmenistanyň içinde emele gelen krizis neticesinde epesli halkımız yurttaşına kazanç için çıktı. Kazanç için çıktılar köp ağlavı böyle köne pasportlu. Yani köne pasportlu bolan vatandaşlarımızın esası ağlavı böyle ve megapolislerden yani ulu şehirlerden daşarda bolyarlar sebebi ulu şehirlerde yığı-yığıdan kontrol Türkçe lavaydan da çevirme olup duruyor. Yani metro
astanovkalarında, o metrobusun o girelgesinde çıkışında hani kimliğini görkez deyip duruyorlar. Şolara tutulmalı deyip o çetrak yerlere gittiler. Indi köne pasportlu bolan adamlar o hükümette hiç hili berde konsullukta zaten registrasyada yok. O Türk hükümetinde de yok. De aradan çıkayan yağdayında, misal için yer titreme neticesinde aradan çıkayan yağdayında tanılmadık cesedi atpiçatkasını alliyen kriminalistler, Türk kriminalistleri atpiçatkasını alliyadanı o şunyalı nomerde o suratını düşürüyorlar. Şu ceset yağdayında Xuday saklasın o yer titremen aşağında o yüzü düzü yağdayda kaldı mı o beton düştü mü belli değil. Mümkün oldukça suratını alıyorlar hem de atpiçatka nemet yerler hem de DNK'dan bir neme alıyorlar. Test alıp yerleştir koyuyorlar. Indi atpiçatka gezek gelende zagran pasport alanda bilyensin sokman suratta atpiçatka yani barmakla izi tavşırılıyor. Köne pasportlarda yok şol. Yani indi şol vatandaşlarımızı eğer kalan olsa şonyalı betonların zavalların aşağında kalan olsa da tapmak kıyın. Günah kimde? Günah hükümette. Yani daşarı yurttaki öz halkına zagran pasport berip bilenak. Beyleki devletleri yani. Vatandaşlar, indi men şutayda bir size misal getireyim. O öňünden ötünç sorayın. Yanlış düşünmän. O halkı kemsidi otyr, kemsidi jagdaýda bu sözleri aýdy otyr dip o yanlış düşünmän, emma aýtmasam bolanak. Ene Türkiýede ir şahly mal bolsun, maýda şahly mal bolsun, kulagynda bir bolýar. Şunyalı bir kalar bolýar kulagynda ene. Ýörite tanışlarymyň üstü bilen tapdym ene. Şul nomer esasında pasport yazılıyor şu mala hatta. Şol mal kime değişli? Eýesi kim? Haçan doguldy? Parodasy nähili? Haýsy etrawa değişli? Ene görýänsiňiz ýakynrakdan görkezeň. Ene tırı 05 diýip dur. Şu 05 haýsy plaka ilçe değişli bolsa, ene butaýda tırı 19. O hersi misal üçin şularyň bir etrap, bir ilçe İstanbul'un nemesinde. Hatta şolar registrasiýada durýar, hatta mallar. Mal bazara çıkarıp malını satanda da hökman pasportu bilen barmalı. Malın eýesi. Şu satanda pasportdan gowuşurmalı. Var uçotdan ayırmalı. Men malımı sattım, o pelança gitti deyip. Hatta malın etken hareketi kontrolda. Emma kıynansak da biz adam, vatandaşlar, biz adam, biz halk. Biz yeri gelende, ana şu malçada hatta registrasyamız yok. Huday bilsin şu yer titreme bolan yerlerde näçe san türkmenimiz wepat boldy. Ana misal üçin döwletiň öňüne wezipe goýuldy. Tap sen şu ýerde o wepat olan türkmenler diýip nähil tapjak atpiçatkasy bolmasa, kimiň ýere giden o arada hiç hili habar bolmasa. Emma telewizora seretýäs, tööleme döwlet propagandasy möwjally. Gülýaly ýurdumuz var, o arkadagymız var, arkadagly serdarymız var. Halka näme bolup ýör? Halka näme bolup ýör? Kim alada etmeli halka? Yine zagran pasportun berilmeyen neticesinde halkın gavat gelip bilecek global problemalarının esaslarından biri şu. Ondan başka normal ýagdaýda medisina bejergisini alıp bilmeyen. O hatta hak hukukunu talep edip bilmeyen neçe halatlar oldu. Ben özüm şahit oldum. İşleyeler o elinde o çalışma izin diye yani raboçi viza. İş vizası yok. İşleyeler o aylığını vermeyeler. Sen ofitsialny turist. O sen hakkını talep etmene hakkın yok. Sen konsulstuğa yüzlen, hökümete yüzlen, kimseň işle diýip aýtdy. Hatta şoňal ýagdaýlara gawat gelir. Eger şoňalda elinde zagran pasportu bolup, zagran pasportyň esasynda raboçi viza zatlaryny dogurlaýan ýagdaýynda hökman suratda adalatyň üstü bilen hakkını alyp bilýär şo vatandaşlarymız. Bu taýda günah kimde? Ýene aýlanyp öwrülip ýene hökümete gelýär. Näme üçin hökümet öz boynuna alan, men öňkü videolarda da aýtyp geçdim. Gören olsaňyz, boynuna alan 1963-nji ýylda Venski konwensiyada kabul edilen o konsulski snaşeňa diýip şu karar kabul edilir. Şo ýerde görkezilen daşary ýurtdaky raýatlara pasport bermek boýunça Türkmenistan kararsızlygyny alandan soň 1996-njy ýylda biz şul konwensiýa öz başlyk döwlet hökmünde biz şuňa razy diýip Türkmenistan gol çekdi. Bu kağız yüzünde, näme üçin iş yüzünde biz şonu göremiz. Türkmenistan hökümeti. Näme üçin? Halkda näme arymyz var? Açaçan çıkın, aýdyňlaşýaly arymyz var. Şonuň üçin pasport beremiz, gözüňiz çıksın diýip aýdym goýun. Bir halkam bilsin, o telewizora seretýän duruşuna propaganda, iş yüzünde welin ölseň öleber, o günüňi gör. Beýleden amartlyk olmaz Türkmenistan hökümeti. Halk bar, siz hökümet.
Halk olmasa siz hiç kim. Halka iyi çıkın. Aytacaklarım şul. Söz gözlerine Aziz Mamedov'a bereli. Aziz dinleyiz, ayda ver. Assalamu alaikum. Merhaba vatandaşlar, hormatly dinleyijiler, emmänede. Birinji diýjek zadym atamra da dogruda da aýdyp geçdim. İlki bilen Türkiýe halkyna büýük bir ulu bir geçmiş bolsun. Ýoğulanlara Allah bir cennetden yer versin, izine alynlara sabır versin. Hasta bolup ýatanlara da Allah'dan tizden tiz kömek saglygyny versin. Ne pasport gezegine gelenimizde şu watan habarlary biz gözümizde bilenimiz we görýäs-de, kän görýäs boly. Ne bir zat mysal üçin etjek bolsalar, ine geçirdik, iş yüzüne geçirýäs, ine mysal üçin teklip berilýär. Emma ol şu iş yüzüne hiç ýagdaýda ýörenok. Indi ýa-ni şo bir diýdim pasport sat diýdiň. Men käbir watandaşlarymyz bilen gürleşýän, habarlaşýan, salamlaşýan bolýan. Näme diýe gitdi dänim, hakyny talap et şunu ýalar, rad etdiň. Ýok diýe gaýtyp diýe barsaň diýe üstüňe diýe naýjat etýärler diýe. Bugunky gün diýmek näme? Döwlet işgärleri bir hil mahfiýa alak bilýärmi? Iň bärkijesi köçede sen Türkmenistana gezip beren bolsam, köçede seni bir milisiýa tutsa, aga men bu näme diýende, sen agaň üýünden gözle diýerler. Agaň üýünden gözle diýerler. Onsoň bu diýmek näme? Eýen watandaşyň şahsiýetini kemsitmek bolýar, kiçeltmek bolýar. Agam diýip sana uwajene bilen, hormat bilen sen nemeden adyny bilmän, agam diýip ýüzlenen üçin sen öýüňden gözle agam diýmäne haky ýok bulan, birinjilik bilen. Şo derejeden bizim watandaşlarymyz helişini bu hakyny soramany, hakyny talap etmäni, bu zatlan konstitusiýada kanunna badyny, hökümet döwleti üçin, watandaşlary üçin işlemeliler edip hiç kim pikir edenok. Bizim şu wagtky Türkmenistanda ýaşaýan durmuşymyz nähili? Watandaşlar ne raýat diýerler, watandaşlarymyz bizim Türkmen raýaty, watan halkymyz hökümeti işlemelim kady. Aslında beýle däl, hökümetiň başyna gelen halka seretmek üçin gelýär. Her bir minister, hakim, prezident, deputat kim bolsa da, kimi alsaň, aýöne bizim şo başymyza gelen adamlar näme etdi? Han, karol, karalewstwa, şoň ýalar bir nemede ýaşaýarlar. Ýöne gynanlarjy pursat, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan halkymyza seretýän, özümize seretýän, iş rezultatlarymyza seretýän, ýuwaş-ýuwaşdan halkymyz ayaklanýar, öz hakyny talap etmäne de neme etdi. Emma imodan käbir watandaşlarymyz bilen ýurduň içindäkiler bilen habarlaşa, politika hakyna bir zat diýip başlayan, goý dogan, goý biz ýurduň içinde diýerler. Bu diýmek näme? Bulan gözüniň oduny alynan. Şu wagt näme stana Türkmen şöhrde ölenler wagtlar wa bolýan, akidilli näme edildi diýe. Biz şonu açyk medialarda göremzok, açyk media platformalaryna göremzok. Ana Salam News diýdi, TV News diýdi, ýene bir zat diýdi, bir sürü nemeler we Atabatan kanaly diýdi. Şolaň ýörite nemeler we saytlar we kanallar we YouTube kanallar, TikTok hasaplary we şo taýda dogry informasiýalar hem käwat berenoklar. Viza rejimini ayırdılar diye. Viza rejimi yol açıldı diye, diýerler, açılan da göremdok. Watandaş arkaýyn gidip arkaýyn geleni göremdok. Geljek bolsalar her hile problemler bilen, nemeler, ziyatkalar, misler bilen gelýärler. Bu biz şu zatlary etýänimiz, bizi izleyen watandaşlara ýüzlenjek bolýan, bizim şu etýän işlerimiz, bizim şu alyp barýan syýasatymyz, bizim halkymyz üçin, gowlugy üçin neme etýär. O käbirler ýalňyş düşünüp bize ne watan döňüňi dik kurlaýarlar. Her hilek neme diýip şahsiýetimizi kiçeltip neme etýärler. Watan diýmek prezident diýmek däl. Watan diýmek bir halkyň bilen watan bolýan. Mehriban watandaşlaryň bolmasa, şoň ilaty bolmasa sen halkyň ýokdur. Prezident, hökümet geliji, geçici bular. Bugün badyr erki ýokdur. Şo Gurban Gulyň nesili bolmasa da, serdar prezident bolmany da, başga bir bolany da şo halk
şu Türkmenistan yine de yaşamasına, ösmesine, yöremesine, hareketine devam edecektir. Yani yalnızda neme gıynansak da käbir vatandaşlarımız şoňa düşünýän o. Bizi izleýänler, bizi dinleýänler, bize hormat goýanlar, sizin janyňyz sag bolsun, görjekleriniz gowy bolsun. Söz gezegini bereniňiz üçin köp sag bolun. Köp sağ olun Aziz Mahmedov. Alşer Sahatov söz soraýa. Söz gezegi sizden. Aýda berin. Menem şunu üstüne bas durup geçecek. Şimdi şu Ezmametов'un aydan zatlarına naşöt medya. Halk bilen hiçkili aladası yok bu Türkmenistan'ın. Yine bir ezek doказывает то, что biz Türkmen halkı diktaturada yaş oturanını näli seredin Российский Oruslar, Kazakstanlar, MİD'i, diplomatlar özünün kanallarına TASS, Lenta.ru kanallarına son bir giden kanallarına apavişat etýärler. O şunyalı durumda ve şunyalı yine Российский medya Lenta.ru, TASS 39 sany öz graždany çıkardılar, halka aýtdylar. Ova adamlar işlerini otuy, значит bilýärler, düşünýärler de. Ova также Kazakstan'ınki 42 Kazak vatandaşını çıkardılar, 22 sanam Kırgız vatandaşını çıkardılar. Даже Tacikistan pasavat berýär öz halkına. Yani gıynansak da Turçada milyondan gowara Türkmen ýaşaýar. Birinci palasalary alınan o. Bizim vatandaşlarımız näme durumda, hiçkili açıklamalar edilen o. Men hatta girip zadyna görýän, pastaýany gündelik girip görýän konsulstwanyň, Türkmenistanyň baş konsulstwasynyň, İstanbuldaky konsulstwasynyň zadyna girip saytlaryna, straniçalaryna girip görýän hiç zat aýdylan o. Просто bu askermezlik ve näme durumda bizim vatandaşlar. Çünkü menin bilesim gelýär 10 ýylyň içinde minlerce vatandaşımız var, minlerce studentimiz var. Hiç il hasawy ýöredilen o. Onu häzir şu gün soramasak, şu gün şoňa şo garanky bolup duran yere ışık bermesek, näning maňa şolar şutaýda jaýlanyp galýar ve hakkı, hukugu hemmesini depelenýär. Şoň üçin elimizden geldiğiçe biz hem aktivistler bolup da любой bir vatandaş borcudur alıp şo zady aýdyp şolardan talap etmek, şo hökmetten. Потому что görüşümüz ýaly Ukrainada boldu, biz yitirdik bir giden studentimizi. Häli büyüneçi açıklaması edilen ok ve bir ezek 2 mi 3 samolyot studentimizi aldılar. 30 mu 40 bin studentimiz var, galandan haber yok. Также bizde felaket oldu. Marelebab zadında uraganında biz neçe vatandaş yitirdik, näme? Hiç hilli maglumat berilen o. Şoň üçin vatandaşlar, bizi dinleyen adamları sizden ulu bir haýyşym owa talap etme öğrenmeli, jang etmeli, talap etmeli. Spasibo söz bereniz üçin. Böyle köp sağ olun. Anladır daha söz soraýa dinleýäs. Mikrofonuňuzy ýapyk. Men Nurmuhamet Çarıç bir topar yıl diplomat bolup işledi. Şoň Nurmuhamet Çarıç sizin pikirinizi bir dinlesek gowy bolar. Bu mesele barada aýtsam, ýaňyn Atamrat dogry aýtdy. Konsulsu barada ýürüýçi halkara kanunlar var. Pasostu barada ýürüýçi halkara kanunlar var. O kanunlar esasında bir sopar döwletler. Türkmenistanyň ýaly ýektek başga bardyr ýa ýokdur diýip dogrusyny aýtsam aýtmak kyn. Ýöne men pikirim boýunça Türkmenistanyň başga emme döwletem pasport meselesini bular ýaly problem eden ok diýip pikir etýär.
Meselemin men Avusturya'da yaşayan, Avusturya'nın paytahtında Viena'da, şu yerde bir topor eyleki devletin rayetlerini görýän. Men eyleki devletler diýende öňkü Sovet Soýuzynyň respublikalaryny gözümde tutýan. Kazakistan bolsun, Kırgızstan bolsun, Ukraina bolsun, Moldavia bolsun, ya Kavkaz devletleri. Bunun hemmesine berde resmi işlep ýörenler var ýöne öz ýurduny vatandaş. Şo döwürde pasportlarynyň soragy torýa. Esasy pasport bolsun ya zagran pasport bolsun, konstitusiýona ýüz tutýarlar. Şolun kanuny boýunça näme etmeli bolsa etýärler. Anketa diýdi, surat diýdi, tölemeli pulu var. Bulardan hemmesi edilýär, aňarsy bir hepden soň täze pasporty ellerine gowşýar. Ya diňe pasportam däl. Meselem bir topar işleyenler maşgalasy bilen işleýär. Ya yurttaşyna gelip işlen döwrüne durmuşa çykýar ya öýlenýär. Olum çağlary bolýar. Çağlary bolanlar şolar dowlan barada şahadatnama konsulsluğa berýär. Ya elçihanada konsulsluğa bölüm var, olar berýär. Hemme yer diýene hemme döwletler. Ne Türkmenistanyň olar el mümkinçiligi ýok. Var. Men özüm elçi bolup işlen döwrümde Türkiýede 8 ýyla ýakyn elçi bolup işledim. Ýöne bize ýekece de Türkmenistan'dan Daşary İşler Ministrliginden pasport vermediler. Boş pasport blankalaryny diýjek bolýanlar. Birden şolar ýaly gerek bolanyny çalışar ýaly ya ýene-de bir däwir nähil ýagdaýa düşenler wagt oturýarmy ya pasport ýetýärmi? Şonu täzelemek üçin beremel bolýar, biz edilmeýär. Bu men pikirim boýunça ýekije bir sebäbi bar. İnanmazlygam däl. Ay biz şu konsulsluada inanmady ýok, çemgelen adama bererler diýip, ya ilçihanada inanmady ýok, çemgeleni bererler pasport diýip. Ýok o däl. Bu ýanky döwletimiz ýapyk döwlet. Demirgazy Koreýa ýaly ýapyk döwlet. Şoň üçin hemme zady elde saklamak üçin, kontrolly saklamak üçin, halkyň alydasyny etmek üçin näl? Diňe şu halky şeýdi yumrukda diýen ýaly şeýdi saklamak üçin edilýän zat döwlet tarapyndan. Şo pasportsa çoýerде horlanýanlar diýip pikir eden oklar, o pikirini etjegem bolan oklar. Etmeýänniň sebäbi halkymyzyň alydasyny eden oklar. Eýnarsam bizim ýurdumyz şon ýaly ýurt. Esasam on günäsi o ýurdun başyna götüren adamlar. Öň Niýazow diýdi, öň Berdimuhammedow Gurbanuly, innem ogly. Bu näçäçeni bu ýagdaýdy dowam etjek. Näme üçin bizim halkymyz şolar ýaly horlanyp görmeli? Ýurt içinde de, ýurt daşynda da. Bir ahyry ýüzüni öwürmedilermi käwir halka tarap? Halk tämisi saklayan. Halk tämisi ekleyen. Ýöne halky beýdip horlamanlar ahyry. Ene men aýtjak bolýar. Köp sağ olun. Aydın görünleriniz için. Ustayda nähili netije geleceğiz. Misal için hökümetde ýagdaýy ýok diýsek, ýagny gerekli bolan enjamlar bilen üçin etmek barasynda daşary ýurtdaky diplomatik edaralary beýle diýmek, ýagny dünýäde gaz zapasy boýunça 4-nji ýerde durup, o nebeti bolup durup, paxtasy bolup durup bir enjam bilen üçin etmäne ýagdaýy ýok diýmek Türkmenistanda bul gülkünç. Diýmek şeýle netije gelip bilýäs, ýagny ýurtdan baryp pasport alyp gaýtmaly bolanda halk içeri giren wagty bir ırsaramana mümkinçilik. O nereden geldim, şunça wagtlap näme etdim, o nerlerde işledim. O ahir men sen şu pulu aldan meni bir özgünüme koy, o bir aeroportdan çıkar diýer ýaly
O neme getiriyorlar. O bu praktikada kän görüldü. İkinci nemesi yeni çıkanda yeni bir ırs aramalı. Nira varyan, kim kavaryan, nemçin varyan. Bolanok, geçenok. Ben özüm kavat geldim şoma. Bolanok. Nemçin bolanok. Bolanok değildi demek bolanok. Hays kanuna esaslansan, esaslanıp diýen. Hays madda göre esaslanıp maňa bolanok diýen. Haliçan çağırayın mı diye. Nemçin sen döwlet işgärni işlemene mümkinçilik beremek. Ziyan verem. Yine tutarlığa. Eger taşary ýurtdan aýdyşyňyz ýaly zagran pasport alynyp oturulsa, onuň ýaly ırs aramalara soň ýol beriljekdir. Şonuň üçin hem ýurtdan baryp alyp aýtmaly diye. Ýöne meni hayran galdyrýan zat ruslar. Atamrat bağışla o dine yankı halkı horlamak değil. O birincide ne? Şu yankı men aýtsym ýaly kontrol etmek için etýärler onu ýöne bu korrupsiýa yol açýar. Görýärmi senden şu giýrende de çykanda da senden ýoğunmaly, almaly. Bahanasy ýok. Aýtdym bolanok, gutordy bolanok. Sen näme etsen? Etjek alagyň ýok. Ýöne şu korrupsiýa yol açýar. Türkmenistan şoň üçin korrumpiruny döwletiň iň ýokary derejedäki döwletiň biri, korrumpiruny döwlet. Aýdanlarymyz bilen ulalaşýan, ýöne meni hayran galdyrýan zat. Bağışlan seni böldüm. Öne meni hayran galdyrýan zat, nämçindir şu ma'lum bolşýal geçen videolarda açyk demonstrowat etip görkezdim. Ýagny Venski konvensiýa barada şu saglaşýany 96-njy ýylyň 18-nji iýununda Türkmenistan gol çeken Rusçalaw aýdanda "Kak udaýotsa ускользать каждый раз" diýdi. O nädip şunu ýaly ýagdaýdan o göz görtele dünýä kanunlaryny bozup durup o özüni neme ýagdaýda alyp barmagy, mysal üçin prostoy, has bir sada dilde misal getirende diýeli, meniň 4-nji etajda 2 komnatly öýüm bar diýeli. Misal üçin, men şu 2 komnatly öýü men satyn aldym, meniň sobstvennistim, hususy öz öýüm diýeli. Ýöne men şu taýda 2 sany göleli syr saklamana hakym ýok. Kanun yol veren ok. Öý meniň sobstvenni özümki bolan bilen men şu kanuna boyun egmeli. Misal üçin de ondan başga zatlara ulanyp bilmeýän. Предназначенный цель boýunça o maksada laýyk ýagdaýda ulanyp bilýän. Şunu ýaly konvensiýa bolup dursa da emma Türkmenistan bilemek näme dayanıp, näme esaslanyp ýaly göz görtele o öz boynuna alan missiýasyny, wezipesini ýerine ýetirmän gelýär ýyllar boýu. Şuna şu meni hayran galdyrýar. Söz gezen Alişer'e bereli, söz sorayım, dinleyiz. Men yine birezek şu zatın üstüne dur geçecek bolatyn. Turkiya yine de sismiçki aktivny zona bolduğu için tahmin edilýär, bir giden habarlarda aýtýarlar. Bu İstanbul'da da bolup biler diýerler. %60-50-60%, даже может da 70 diýip bilerin köne pasport bilen bizim vatandaşlarımız в избежание näle в избежание вот şu bolan situasiýany dogurlama üçin şolar просто hökmänli suratda hiç hili bir dosroçno şu pasportlary bermeli vatandaşlara, потому что Allah'a köp böleği Türkmen vatandaşlarımızın İstanbul'da ova ve şunkü gör oturan zadımız häzirem şu bellisi yok. Näle alıp 14. gün şuň 14 gün geçti. Bu bolan situasiýa şu yer titreme nädip alıtylar hälem bellisi yok, hälem aýdylanok, açıklananok, diýilenok ova. Ýöne İstanbul'da da bolsa Hudaý saklasın, Allah gorusun. Ýöne bular şonu göz öňüne alıp bolan situasiýany просто обязаны bermeli, dasturboçny yeňil bir şekilde o sıra adamları koyup bermeli şu zady ve online işlemler bilen şu işler etmeli olar. Borcu eğer halkyny düşünýän bolsa, öz vatandaşyny düşünýän bolsa, pikirlenýän bolsa şonun geleceğini edäýmeli şolar. Owa. Şonu aýtjakdym. Spasiba. Köp sağ ol Alişer Safatov, söz gezegi Dursultan Taganowa da dinleýiz. Aýdy berin. Vatandaşlar, men ýene bir zat goşup geçecektim de. Hazır İstanbul'da yer titremesi bolar diyen tema birazcık çekeleşiklik gidip otur.
uçuyorlar, spesyalistler taraftan kabirleri bolup bilir, kabirleri de bolmaz diyen neme geldiler de karara geldiler. Indi hazır İstanbul'da eğer yankı yer titreme bolan yağdayında neçe sanı cay yıkılıp bilir, neçe sanı cay şozada tayyar ya da şozatları eyyem derngap başladılar berde İstanbul'da. Derngap başladılar ve eyyem şu primerine tespit edilen cayları eyyem yıkmaya tayarlanıp ve taze caylar yer titreme bolan yağdayında da yıkılmaz yağlı caylar kurmaya planlaştırıp başladılar eyyem. Yine yer titreme meselesinde Türkmenistan hükümetinin например, Huday saklasın bolmasın конечно. Yöne öngünden şunun yağlı derin evler alıp barıp şu zatları barlamalar gerek. Bu birinci mesele. İkinci mesele pasport. Nezir biz pasport meselesinde birazcık işlep başladık ve yamanamken erkeği ayalı çağlar например da yamanam köp vatandaşımız. Üçte biri değilse yani böyle belki de üçte ikisi adamları Türkiye'nin teritoriyasında nelegalni yaşayotir. Например, dinge köne pasport değil de zagran pasport вид на жительство bolmasa hazır önlere вид на жительство bolsa da uzaldı otirdi 2024 31. dekabra çenle. Hazır şona medenoklar kıynansak da ve Türkiye'nin bir derneği var da Uluslararası Mülteci Haklar Derneği deyip istatistika çıkarıptır. Türkiye'nin teritoriyasında en atası illegal yaşanlığı sebeple 4320 insan çağa eyyem neme yaşına yetiptir yöne hiç ile okuvazada giden ok. Dine Türkiye'nin teritoriyasında şonça çağa var. Türkmenistanlı çağa. Ona sebep ne mi böyle? Ne berde enesinde atasında ya köne pasportu var ya da pasportunun süreği geçen şonçinem VNJ ya da рабочий vize alıp bilmeliği sebeple çağları okuva alan oklar. Ve bu çağlar bilim alıp bilen ok. Sosyal haklardan peydalanıp bilen oklar. Başına bir zat gelen yağdayında politsiya yüz tutup bilen oklar. Sebebi yüz tutan yağdayında da sen ecir çeken bolsan sen Türkiye'nin kanunları bozanlığın sebeple ilkinci seni deportasyonuna gireyiverirler. Ondan sonra sağlıktan peydalanmak meselem bir Türk vatandaşı gidip liçeni Alanya adayında berde arzan yöne nelegal yaşayan biri gidip keselhana liçeni alacak olsa 2-3 katı pul tölemeli bolya ve şuna benzeş yamanam köp problema var. Şu zatları görüp durup öz vatandaşlarının например yine bir zat azap geçecek bize yüz tutan adamların arasında hosarları yitenler var. Ölüsü, dirisi belli değil. 10 yıl, 15 yıl yam aradan geçenler var. Politsiya yüz tutuyor adamlar. Politsiya ne hil cevap veriyor? Hazır VNJ ya da рабочий vizalı adamların yani eğindeşlerimiz azap geçti. Atpiçatkaları bilen bir şekilde tanap bolya olardan yani VNJ beren vakti atpiçatka alın ya ve registrasyon ediliyor. Hükman suratta adresi belli şu adamların. Yani köne pasportlu adamların atpiçatkası adresi bolmanlığı sebeple politsiya onlara nem deyiptir. Türkiye'de kayıtlı bolmanlığı sebeple biz nereden gözler bu adamları registrasyon edilmeliği sebeple nereden gözler bu adamları düşündürüp bildi mi vatandaşlar? Yani köne pasportlu vatandaşımızın başına bir zat gelen yağdayında kosarlar gidip politsiya yüz tutsa da hiç çare görülüp bilen yok. Ya şunun yalı da çıkkınsız ağır yağdayda vatandaşlarımız görü oturlar. 2,5-3 yıldan beri köne pasport, giten pasport kıygırı oturuz. Dine konsolosluğa baranda 6 aylık mühletli Türkmenistan'a gaydıp barmak için kakoytu 3 sahipalık nemi beriyeler, spravka beriyeler. Onun bilenip hiç zat edip olmaya. Dine Türkmenistan'a gidip bolya. Düşünüyorsunuz vatandaşlarımızın ne ekili ağır yağdaydalığını görüp bilip şu zatları göz yumup oturan hükümet men bara aytma hiç gepim yok. Biz berde dinye konsolosluğaları
günahkarleyəsdə oturup fikirlendiğin zaman konsulsivaların elinde bolan zat değil bu. Hazır например şu yer titreme meselesinde bir de Muhammedov çıktı ana Türkmen halkı her bir devlet arkanızda zat diyen boldu. Mesela şunun yalı buyruk verse konsulsivalar işlep başlar pasportdan verir hem adam eder. Yine hükümet tarafından şunun yalı buyruk bolmanlığı sebeple prezident tarafından yine vatandaşlarımız şu yağdayda. Ve например konsulsiva yüz tutan adamlar hem ne diyemiş. Ana barım Murat Kurbanov'tan soran, Dur Sultan'dan soran, şoları versinler, şoları alıp versinler pasport diyemiş. Biz mi konsul işgalleri? Biz mi elçiler? Bizim elimizde pasport var mı? Bize şoları alıp versin, şoları uğratsın deyip bizim yanımıza koyuverirler. Madem işini edip bilmediler, vazifesini versinler edeli biz. Kuday saklasın da. Ben açacak zatlarım şundan var. Spasiba. Öyle köp sağ olun. Türkmenistan'ın bir lozungu var. Devlet adam içindir deyip. Ne şu yerde devlet görkezip bilirdi adam için mi ya değil mi? Yer titreme boldu mu yine? Kuday saklasın. Bir eyyam 40 mı kolu pida sanını çıkarttılar. Belki devletler eyyam önünden nemeni görüyorlar. Cahilin yıkılacak, yıkılmayacak cahilin sanını derine oturuyorlar. Türkmenistan'ın olsa hiç bir barmağım kaldıran akşonu etmek için. Adam içinmiş. İkinci, yani bir neçe çıkışlarda aydıldı. Türkmenistanlılar, Türkiye'de yaşayan Türkmenistanlı resmi tarafından giren, uçuğda duran 230 bin Türkmenistanlılar var Türkiye'de. Yöne yani azatlıkta da ayrılıyor. 2-3'esi ofisalini değil giren Türkmenler var diyiliyor. Demek yarım milyon uçaksız gezip veren Türkmenler var. Şolong deprem diye de Türkiye'de. Şuna pida olalım. Neçesi var? Ne oldular? Nerede? Bir 10-12 pida var deyip gurun çıktı. Bundan başka yine bir neçe 10'su mu neyme yiten var diyeler taplanak. Şunu izarlayacak ol. Bir konsulsta olsun belki işgarlar şu arada alada ediyorlar mı? Alada ediyendirlerim. Biz şuna umidimiz var. Yani alada ediyen olsalar belki konsulsular reali fizik as koymalı ya da garyaçı liniyada cevap vermeli. Yani Alişer neçevi de can ediptir. Nehil cevap alıyorlar. Sonra oğullara veririm diye. Neyme ödaran nemefsi mi? Çasını bilseydi mi oğullara yürüyde resmi işgar olmalı. Yine şuna cevap ver. Misal için Muradov şuladım resmi konsulstan işgari şuna can edin şundan sonra deyip aydılmalı. Bu ne zat yok. Ondan ilk başta Türkmenistan'dan çıkan Türkmenlerin köpsi köyüne pasportlu çıktılar. Olar işlemeye çıkan son ansat değil oları tezeden pasport almak ya da Türkmenistan'a gidip şu tayda almak pulları az bolansa şu dövrlerde barıp bilmendirler. Şeydivan kaçak kaldılar. Ne devlet adam için mi olsa Türkmenistan geçiraymalar şunu aytmalı. Bolya kimne köyüne pasport olsa gelin konsusta biz nemeni çalıştıralım deyip aydaymalı. Eğer Nurhan Çarı için işleyen dövrüne bu teknolojiyalar yok olsa, o dövrde blanklar yok olsa, her bu blanklar neme, yaman ansat olur nemetmek. Final, ummat del, şunyalı devlet, bay devlete ol ağram düşmeye. Yani devlet adam için olsa, Berdi Muhammed'lan ikisem şu arada alada ederdi. Demek alada edesi gelenak. Yine berde Dur Sultanım, Alişer, Nurhan Çarıç hemmemiz Atamradım ait. Köyüne pasportlular, onun parmaklarının izi yok. Hiç yerde. Yani karınlaşlar anırda ula oturandırlar. Ne oldu karşılarla? Nereden tapalı? Şimdi şu yerde karınlaşlarının bırarak kıymoldası gerek. Olurum şu yerli demeleri, çinovnikleri yüzlenmeli, ombudsmeni yüzlenmeli, aytmalı. Bizim kardeşimiz anır gitti. Tapıp verin şunu. Gitti. Neçe vaktan beri cevap verenek, can edenek. Şular yalı kurumçuluk iç geçirmeli konsulsta değilen edarı. Pasolstva değilen edarı. Yani biz atları göremiz. Şol esasında da nehirlilik döreye. Inni pasolstva dağılır diye barın neme Dur Sultan'a ya da neme yüzlenin diye. Eğer siz pasolsa dağılar şunu eden olsanız, şu kurumçuluk işi eden olsanız, hiç kim size azarım vermez, hiç kim size canım etmez, kaytan beğenip kömek ederler. Yani, случайно biz şun 19 fevralda üçtük bu nehilüğün, baydak günü.
Demek bu simvolik dip men hasaplayan şu Türkmenistan'ın baydağı belirleyen günü bizim halkımız ağlap otur. Näme için näçe adam yitirim oldu, näçe adam pida oldu. Biz daşy şolan atlaryny bilemiz. Bilir ýalyk bize döwletimiz kömek edenak, edesem gelenak. Şunu hemmemiz düşünmeli, şunu göz önüne tutmalı biz. Gürleşemize, konsuslar bilen, belekler bilen gürleşemize şu zatları düşündürecek ol çalışmalı. Ne şunu açacaktım ben. Sağ olun. Köp sağ olun Täjigül Sazakowyna. Sözü Alişer Sahatowa bereli. El galdyrdy dinleýäs. Ben şunam kısaca azap geçeyim. Seren vatandaşlar dinleyin. Bu köne pasport demek ne mi demek? Köne pasport demek adamların standart bakada işlemen, kem bakada işlemek demek. İşe gireninde o az pulu işlemek demek. O bir. İkinciden yaşayış yayına gideninde sen kayıtsız, hitsapsız kira sözleşme diyorlar. Dogovor jilye. Onu başka birinin adını ettiren öz adını alıp bilen o. O da könecaya girmek demek. İn könecayların birine girmek demek. O da rütubet yadımdan çıktı. Zatlı öyler splesini giren. Birinci yıkılacak caylara giren. Şu deprem zatta şu Liboy bir zatta şu aşağında kalacak caylarda yaşayan. O iki. Senin polnüstü dine kaçıp göremek bile meşgullanyan. Ve tutulan yağdayında da 6 aydan 3 ay, 6 ay, 9 ayaça sen şu deportasyonlu lagerlarda yatyan. Polnüstü sen nelegal bolduğun için. Ova. Ve şu gün yani acışınız ya da bizim hükümetimiz hiç yine şu hazır depremdekilerin şu zavalların aşağında, betonların aşağında kalanların hatta bu bilyeler tapı bilmeyeceklerini halksız edip bilmeyeceklerini bilyeler yine de devamlı birinci palasalara öne çıkarıp da prizip eden oklar gelin karındaş komunuz tapın galandır bize kömeğe edin biz bilemiz ok bunlar nelegal bizim günahımız bilen şular nelegal kaldı dimen çağırış etmen o işi şu gün aktivistler etti. Can edin yine şu garaçı linyalara bütün aktivistler bütün efirlerinde TikTok efirlerinde şoz adlı düşündürüp gelirler. Karındaşınız olsa şu ştayık can edin gelin efirimize koşulun deyip düşündürün yağdayınız deyip geliyez. Bu это просто трагично. Çünkü gün еще неоднократно доказывает то, что biz diktatorski devlette yaşayız. Şu gün bayram günümüz, baydak bayramımız, yani şunyalı ne yazık ki ne şunyalı bayram belemen ne şunyalı zade dötüs. Şunu açacaktım. Spasiba. Şu yerde Alişer näme goşşakdym. Seredin, yankı kaçak olup berdi ýanda türkmenler. Şolara kaçak bolar ýaly itergi berýän kim? Konsulstva berýär. Konsulstva dokumentini çalışman soň yankı oglalar, gyzlar bizim Türkmenistanlarymız kaçak bolmaly bolup ber. Ina misal üçin Eziz Mamedow. Näçe wagtdan beri pasportyny kim ýitirýär? Konsulstva ýitirýär. Eziz ýitiren agyny. Konsulstva ýitiren soň Eziz Mamedow kaçak ýagdaýyna bol görünmeli. Kaçak olsa demek ne medisina ne iş böyle kelimelere hakkı yok. Kesinlikle. Meşhur oluyorlar. Ve onu da geçin. Sonki bolan situasiýa seretsek bir ayal doğanımız yine şutayda hem aktivistler gowu bile o situasiýany bir ayal doğanımız iki çağası bilen galan barıptır haýyş edipdir ýagdaýyny düşündüren eşitiniz yani Dur Sultan Tağanova git yüzlen Murat Kurbanova onu da geçip bilen näme diyen git Türklere ere deyiptir. Şolar senin problemini çözer deyiptir. Это просто издевательство над adamların, vatandaşların üstünden zadın depelemek, onun video zadı var, ses yazgıları var, imini girip efirde düşündüreninin. Prosto şu zatlara şu gün vatandaşlar el ele bolup şu zada karşı durmasa
inanın ertiri bir ürün Türkiye'de işlep veren Liboy birinizin başınıza gelip bile ve inanın bana şu yat yurtlarda kalırsın hemmemiz. Ene şon yal deyin. Spasiba. Ol ayal maşkalan namusuna değiyor. Hakikaten. И просто издевательство, namusuna. Это вообще хуже дальше некуда. Ondan başka ervet yazayı yok. Ondan başka. Это уровень дипломата ответ или нет? Как вы считаете? Это уровень идиота, а не дипломата. Да, точно. Meryem Gelinece'miz söz sorayı. Meryem Gelinece, ayda verin dinleyiz. Mikrofonumuzu yapak. Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Birinciden hem Türkmen halkına hem Türk halkına başsağlık diliyorum. Bayram 19. Fevral bayram günümüz, Baydak bayramımız ama biz çok üzgünüz. İnsanlarımızın %70'i her tarafta. Türkiye değil, her tarafta. Onu hepsimiz biliyoruz. Ama bakın şimdi biz pasaport için konuşuyoruz. Ama telefon açıyorlar. Bana telefon açıyorlar. Abla ben Türkmençe, yine Türkmençe. ben diyor pasaportumu sorasam diyor. Ben konsolluk bana azar vermez mi diyor. Onlar susu otursa, biz susu otursak kaçan hak hukukumuzu sorabilemiz. Adamların üstünden korku gitmektir. 20 gün olan biri gitmi, Türkmenistan'a giden ayal ikisi gelme için 20 günün içinde kocası geri gelme için geri gelme için şeye yüz tutan para soramış. Bir topar para soramışlar. Bu ne demek? Halkı ezip halkın parasını yiyip ondan sonra yabancı ülkelere çıkarmak demek. Komşumuz bilen gepleştim. Dedi ki 2 aydır maaş aylık almıyorum. 2 aylık almak ne demek Türkmenistan'da? Hangi devlette 2 aylık alınmıyordu? Hangi devlette? Ben bilmiyorum yani halkımız sesini çıkarmasa, hak hukukunu talep etmese, ben Türkmenistan yitecek deyip inşallah yitmez ama yitecek deyip ben böyle çok şeyim yok. Nadejdam yok Türkmenistan için. İnanırlar ki çok üzgünüm. Akrabam vefat etti. Onu aradım. Kimse benimle konuştu bilmiyor. Korkuyorlar. İnanın ki çok üzgünüm. Köp sağ olun. Meryem Gelinece, indi bizim yoş gepleşimiz jemläliň. Şu jemlemezden öň aýtjak bolan zadym inha vatandaşlar. Misal üçin Zagran pasport birinji sahypasyna atjaňyz şu daýyny. Näme ýazýar? Şu pasport Türkmenistanyň eýetçiligindedir diýen. Şu pasportyň eýesi Türkmenistanyň goragy astyndadır diýe. Emma şu daýda ýazan ok. Yani vatandaşlarımızın aýdyşýaly konsulstwa yüz tutan vatandaşların şahsiyetine yetmek, bar Türk'ü durmuşa çık, ya bar Dursultan Taganova'dan sonra, ya bar Murat Kurbanov'dan sonra, ya da yadınıza salayın 16. Avgust insidentinde konsulluk edara kara tilini orgun değil, diplomatik edara samasut etmene hiç hil hakkı yok. Hiç hil hakkı yok şotaydı. Emma iş yüzünde biz başka zatları görüyoruz. Kara tilini orgun deyip kapısında yazılan okşanın diplomatik edarası deyip yazıklı doğru. O yerde samasut edip sırazırı şeyine çıkarıp onda da bizim günahımız neme? Halka kömek et Cenab Serdar Berdi Muhammedov deyip yazan yüzlenmemiz koşurmak için baranda urkoy veriyorlar. Evet. Kim verdi şu hak hukuku? Prezident verdi mi ya dünya kuramaları verdi mi? Öz rayatınla şunyalı yağdaydı. Özün alıp barmağa hakkın var deyip kim şunyalı ruhsat verdi? Türkmenistan hükümeti sizden çok hava karışıyız. Söz gezeğini Anadırdağa verelim, ondan sonra Cemile verelim Anadırdağa. Атмара doğru айтты. Даже вот у беженцев дают документ, и в беженском документе то государство, которое дает этот документ,
В этом документе написано, в случае каких-то экстренных обстоятельств беженец может обратиться в консульство того государства, кто выдал этот документ. Hormatly vatandaşlarımız, aytjaklarımız şulardan ibaret, hakkımızı talap etmek, o dol hakkımız var bizim. O hökümetten sebep hökümet mi halkını aladı edaymeli, edilbeyleki yurtlar yalı. Hatta kamahallar şunu yal bir kemsindirici duygulara qavat gelýäs. Beyleki döwletlerin o vatandaşları öz konsulluklarının o 14-15 günün içinde maksimum 20 günün içinde käbir ösen döwletlerin o vatandaşları hatta konsulstwan kapısından baranam yok elektron poçta bilen ugrat diye gerekli olan materyallar, dokumentları poçta üstü bilen konsullugum şu görkezlen adresi ugrat diye. Hatta şoňal ýagdaýda ýaşap ýören adamlar var şoňal. Başka devletlerin vatandaşları var. Son oturup pikir etýäs, biz näme yetimmi? Biz näme öweymi? Ya bizim maňlaýymyzda şahymyz barmy? Ya 4 elimiz barmy? Näme ütkeşik yerimiz var? Bizim hem devletimiz devlet, baydağımız var, gerbimiz var, giminimiz var, prezidentimiz var, hökümetimiz var. Haýsy tarapdan tutsaň tutavermeli, devlet yerinde devlet biz. Emma halka gezek gelende kanun bozmalarda tüveleme, göz değmesin diýäýmeli. Türkmenistan hökümeti haçana çeli dowam etjek bu zatlar. Haçana çeli. Halkta näme arymyz var. Çıkın aydın. Ene şuňal arymyz var. Bir gezege boynuny aldy hakyky türkmenler Beherden bilen o KK aralygynda diýip. O hatta şu Beherden bilen KK aralygynda türkmenlere de şuňky gün zagran pasport berilenak. Näme boluş bu? Sözge sen Dursultan Takanowa bereýin. Dinleýäs. Menem şunu alacağım necek böyle. Yani 9 yıl köhne pasport bilen yaşadım ben Türkiye'nin teritoriyasında. Ve 9 yıl nerede polisiya görsem ya garaj yadım ya da başka bir yerden yolumu ütkediyadım. İnanayım. Ya aylık alıp bilmesem işleyen yerimden ya da şunu bir problemim falan da gidecek hiç yerim yoktu. Yine benim aktivist olma sebeplerimden biri de şu. Pasport meselesine konsolosluğa giden de deportasyon lagera uğradılarımda ana şu pasport sonra baranım için beni aldılar. Deportasyon lagera uğrattırdılar. Polisiya tutturup ondan sonra Türkmenistan'a alıp gidecek oldular. Yine bizim derdimiz var da bize pasport gerek. Kanuna layıklıkta kanunen haklarımızdan var pasport almaya. Yine biz şunu soran adayımıza bizi vatan dönüyor ulan ettiler. Düşünüyorsunuz mi? Berde vatan dönüyor kim? Haklı bolup durup kanunu haklarımızı soranımız için adam hukuklarımızı soranımız için biz eyyem vatanı düşman edip koydular. Şimdi biz öz çağlarımızı gidip görmeye, öz yurdumuzu gidip görmeye hiç mümkünçiliğimiz yok. Ne için? Yine bir geze kaytalayın. Dini haklarımızı soranımız için. Nadeyüz inşallah Allah'dan dileyen inşallah yakın zamanda bir ütkeşiklik bolar, bir insava gelir in azından. Ya azıcık bolsa da Türkmen halkı svobodny bir demalar deyip umidim var. İnşallah. Sağ olun vatandaşlar, dinlediğiniz için hemenize minnettar. Köp sağ olun hemmeňize. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanda döwletin içinde yüze çıkan krizis netijesinde, iş yetmezligi netijesinde 100 miňlerçe adamlar o Türkiye döwletine kazanç üçin bardylar, çykdylar ýagny. O häzirki gün bilişimiz ýaly Rusçalap aýdanda traurny ýagdaý, o ýas ýagdaýynda Türkiye halky ýagny bizim kıyın günümüzde bize iş verip 100 miňlerçe adam şu işte işlep o pul kazanıp öýüne çörek pulunu ugradyp, öý edinip, jaý edinip, maşin edinip, ogul öýlendirip, o ýagny peýdasyny gördük Türk halkynyň. O bugünkü gün Türk halkynyň o başına gelen bela edil bizim başımıza gelen. Buların ağır günü bizim hem ağır günümüz. Şonun için Türk halkyna o öz gynanjyny bildirýärin. Yer titreme zerarlı vefat olanların yatan yerler yaktı imanı hemrası olsun, izinde kalanlara da Allah'a güç kuvvet versin. Amin. Oli adamlar hemmeňize sağ olun, Tanrı alkasın.